Etlenek Türkmen yankı bir bay yaşamayan ödünün urmayan Türkmenin etlenigem ödü qydyny Türkün çopanına verdi de çopan bolsun образование bilimi de yok olmasa şu çopana vermeye de razidir. Näme üçin tebebi Türkmen jigitleriniň hem abry galmady. Pertebet jürli olaňam yer bilen destek edildi erkekleriň edenjeginin bir gaýşaryp beren Türkmen görüňokda soňky döwür. Şu menni gaýşaryp beren bir ýaş jigit görüňokda hemmesiniň eline pil paltadyr. Ama ýabakdyr, nemedir, çopan taýakdyr, kim görseň. Eger bir azıcık eli diplomly ýene şuňa bir institut tarapdyr diýip образование bilimi de bar diýdim. Şu guruluş başlandan şonuň kelletiniň boşdugyny ýa bir bilim almanlygyny guru gidip gelip